Ene şu Kadirflarda oşa toy. Ene olurlar. Baklı olun. Türkmen oşa da over ya da. Oşa jayi, oşa masini, oşa bebeği. Hava. Yani Türkmen söz dilen rat, nikah dilen rat. Yiketek burada over. Şoň üçin kiňe de etsek ardygyň nikahınız müdüm olsun, baklı yasan, ağda bir yasan, söyüp yasan, söylüp yasan. Kutlu olsun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Durup dur diyorsun var ya, dine adı durdu. Bak Pedro'nun bu olan. Yaşlar geldi. Daha Aşk maşona, bolsunumu pali, ömrümü devrali, sapal olsun, mihman yaşlarda, apel olsun, bakın bewlük, oğlum olsun, yine de toy ýerlerde argyp, bilýärmi, ya tolgunup ütkeş duýgda bolýar-da. Sen her gün toýa gidip öňden adaty smena çykýar ise, şoň ýaly duýgda ýaşaýanda. Onuň näme aýlyk däleki günlük bolýar, hemem ütkeş gady adaty işe gidiyorlardan, men uzunu abedi içinde de. Ene. Kara ütköşler, spasiba diye barayın. Adamlar, bu soru şu an söyleyeyim de. Ama takmak gerektiği yerinde de mantı var. Bu da pasriye dik bölgede yaptılar ha. Allah, Aynen şu geleceğim ömürlük tepsisini oturdu. Allah. Sağ olun. Timur Umir diyeceğim böyle, Umir. Timur diyeceğim böyle. Maalesef. Dünyanın aynen böyle zararını da, dünyanın aynen böyle zararını da Timurcan. Sağ olun. Elim ihbarlar da var ama devam ediyor. Şulki da var ha, Zemli Resmiye'nin ithafi tebebi halat terpay geçirme. Edirem, ulu hormatlarım, ulu bakar devam ediyor. Sahnamda çağırıyor, halat terpay geçirişi da var başlanıyor. Bolin denalım öller alıp çıkıyor da bulan işine koşulmalı. Halat yapar geçip başlıyor. Bu vakit doğada alıp barıyor. Gidelim tomoş edelim. Koydu orçeli. Raportayım. Dostlar, senem Jacqueline'den çıkanlar benim YouTube kanalımda geçip görün, bakıverin, öz fikirlerinizi komentarda verin. İndik tadir öyle okuma kardeşim, canın sağ olsun. Näme diýsem? Bir şey diýär. Ýa-ni baýdakly videonu görüp, atyp pat galim bolupsyň diýär. Sana at gerekmi? Sen näme isleýän? Kanda tip bolýar sana da oğlum. Blog edip ýadadım ben TikTok'um blog edilenlerden doğruly. Watanyny söýmek, baydagyny söýmek, enäni söýmek, çağany söýmek, owany söýmek pat galimlik däl. Bu borja. Siz bara hemme däl. Ýöne şey diýip ýazýanlar. Siz nähil adamlar. Aklım çatyr. Ya sağ hoş gördük. Sağ ol. Ömür Zeki nağılımızın bir diye hası bilen hem ran kadrını bilmek için yan bilen ağarsını görüyorlar diye de ha. Bugünüm Halife Kadir Ağa'nın yanında Kadir Ağa kadrını bilmek için yakışın tutturlar diye ha. öyle mi diyecek hocam? Ay şeyle kabul edeyim ona şeyle oldular. Bakıyla bağı göğürür mü? Bağvanı varla. Bağvanına bağlı. Ve suň yer bağının bostanynyň yerleşen kanalyň o çeşmeň boyuna bolsa göýgörür, näme göýgörür? Göğürse de miwe vermez. Göğürse de miwe vermez. Göğürip diýler. Näme göğürüň bagy göğürmez. Göğüräýende miwe vermez diýär. Ata-babalardan gelýän ol göğürme. Göğürýän ýerem bolýar, ýa-ni miwesini eger ýerýänler öldürem iyi bilen okşa iş gaýdandan kötse.
Şäňmi? Gögören ýalyk edýär, biz illüziýa döre diýär. Bir ýerden ogurlanan pul gögören ýalyk bolýar-da, şu pullu ýalyk bolýar. Ýöne şo pulun eger arsa bereketi bolmaýar şol adamda. Bar ýalykdyr, ýöne ol illüziýa, ol ödöňi anlamak, ilgini anlamak, ödöňi anlamak bolýar. Dostlar, akşamınız hayırlı olsun. Täze klipin syomkasynda bulaydymam duet. Bilen ýaş rapperlarymyň biri bilen kimdirejäňiz owadan pikirleňizi kommentarda galdyryň. Näçe bolsa ýakyn ediňlersiňiz. Şu kadr var ana. Bolsa bol, ne? Ha, o şu.